Şu günler Aşgabatda ýaşaýjylaryň benzinin gymmatlamagyndan howatyr edip gijelerine ýangyç guýulýan stansiýalardan ätiýaç üçin benzin satyn alyp başlandygyny Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçysy aýdýar. Türkmenistanda bolup geçen wakalara ýakyndan seýnedýän Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, sentýabr aýynyň ahirinde geçirilen halk maslahatynyň ýa adamlar benziniň we käbir beýle karetlaryň gymmatlamagyndan howatyr edýärler. Adamlaryň arasyndaky bu howsala soňky 5 ýylyň dowamında hassa çynyrgady we olar gije saat 11-den soň köçelerde ulaglar selçeňleşenden soňra paýtagtyň ýangyç guýulýan stansiýalaryna baryp ätiýaş üçin benzin satyn alyp başladylar. Olar benzini 20-30 litrlik demir gaplara guýdurup alýarlar. Işärler hem benziniň asyl bahasynyň üstüne her litr üçin 20-30 teňe goýup satýarlar diýip synçy Bugaýew gurrun berdi. Ol gijelerine ulag nowatlarynyň göze ilmeýändigine sebäbi ýangyç guýulýan stansiýalaryň işärleriniň ulag eýelerine benzin satyn almak üçin haçan gelmeldikleri barada öňünden duýdurýandygyny we ulalaşylýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde synçy paýtagtyň ýangyç guýulýan stansiýalarynda gijelerine nowat bolmasa-da ertir we giýişlik wagty uzyn ulag nowatlaryny görse bolýandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä bu benziniň daňdana çenli satylyp gutarmagy bilen baglanyşykly. Gije benzin satyn alýanlaryň köpelmegi netijesinde ýerden ýangyç guýulýan stansiýalara baranyňda benzin köplenç tapdyrmaýar, benzin ýok gutardy diýilen ýazygy bolýar. Adamlar käte 2, käte 3 saat garaşmaly bolýar. Netijede öň bir ýangyç guýulýan stansiýada ortaça 30 ulag nowat durýan bolsa, häzir ulaglaryň sany 90-a ýetýär diýip Bugaýew bellidi. Türkmenistanyň ýangyç guýulýan stansiýalarynda müşterilere awtolaryň benzin bakyndan başga gawa benzin satmak gadagan. Ýöne muňa garamazdan gijelerine ýaşaýjylara benziniň bekanun satylmagy bilen baglanyşykly ýagdaýa umuman haýsydyr bir çäre görülmeýändigi aýdylýar. Türkmenistanda A95, A92 we A80 markaly benziniň gymmatlajakdygy ýa-da gymmatlamajakdygy barada türkmen häkimetleri şol sanda Türkmennewit önümleriniň resmi web saytynda ýa-da resmi metbuatda häzirlikçe hiç ýyly maglumat berilmeýär. Ýöne Azatlyň paýtagtdaky habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Aşgabatlylaryň ençemesi özleriniň ýokary derejeli döwlet wezipelerinde işleýän dogan garyndaşlaryna salgylanyp, öňümüzdäki günlerde benziniň we käbir beýle karetlaryň gymmatlamagyna garaşylýandygyny gurrun berdi. Bize eger mümkinçiligiňiz bolsa, diňe benzin däl beýle kydatlar şol sanda zaýlanmajak un, soğan, kartoşka, şeker ýaly önümleri hem ätiýaç üçin alyp goýmagy ýokary wezipelerde işleýän dogan garyndaşlarymyz maslahat berýärler. Sebäbi benziniň adyryndan ýarym esse, belkim 2 esse gymmatlajakdygy aýdylýar. Beýle karetler babatynda da şeýle boljakmyşyn. Ätiýaş üçin alan haritlarymyz bir kay oňuşmagymyza ýeter diýip adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Mundan öň has takygy 4-nji oktýabrda Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanda habarçysy adynyň efirde tutulmagyny islemedik resmi çeşmelerine salgylanmak bilen ýurtda benziniň gymmatlamagyna garaşylýandygyny habar beripdi. Azatlyk bu maglumaty öz web saytyna çap edenden bir gün soň ýarym resmi Türkmen portal neşri bu habary reddedip ýörite makala çap etdi. Türkmenistanda benziniň gymmatlajagy hakyndaky myş-myşlar ýalan bolup çykdy diýip Türkmen portal neşri Türkmennewit önümleri döwlet kampaniýasynyň resmisine salgylanyp ýazdy. Türkmenistanda benziniň bahasy soňky gezek şu ýylyň fevral aýynda 50% gymmatlapdy.